Türkmenistanda paxta ýığım kampaniýasynyň dowam edýän wagtynda ekin meýdanlarynda ýygmagy ýeterlik paxtanyň ýokdugy barada habarlar gowşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň ýurdun dürli regionlarynyň berýän maglumatlaryna görä, şu günler ekin meýdanlarynda ýygmaga taýýar ýeterlik paxta şeýlede paxta tapşyrylýan nokatlarda gyzgalanlyk göze ilmeýär. Paxta hasyly örenpes, öňleri şol badada üstü paxtaly traktorlardan ýaňa ýer ýokdy. Nowatlarda hatda uruş bolýardy. Häzir etrabyň iň uly paxta badalarynyň biriniň görnüşi şeýle diýip Mary vilayatyndaky çeşmämiz Sakarçaga etrabyndan habar berip, bu ýerdäki ýagdaýy görkezýän surat uratdy. Çeşmämiziň söýlerine görä Marynyň Sakarçaga etrabynda ýerleşýän tas boş duran agzalan kärhanasyna yerli daýhan birleşikleriniň 4-üsi paxta tapşyrýar. Bu ýerde häzir ýekilje doly punkt paxtanyň üýşüne ýeri ýok diýip çeşmämiz 7-nji oktýabrda habar berdi. Şeýle-de Azatlygyň mardaky habarçylary vilayatyň ekin meýdanlarynda ýygmagy ýeterlik paxtanyň ýokdugyny aýdýarlar. Azatlyga gowşan video we foto maglumatlarda regionyň paxta meýdanlarynda gögürüp duran ösümlikleri ýa açylan paxtanyň köp göze ilmeýänligini görmek mümkin. Türkmenistanyň resmi mediasy paxta ýygma degişli problemalary gozgamaýar. Ýa-ni ýakynda Türkmen telewizionasy Marynyň Sakarçaga etrabanyň ekin meýdanlarynda bol hasylyň ýetişenligini habar beripdi. Şunlar Liwap vilayatynyň paxta meýdanlarynda hem ýygmaga ýeterlik paxta göze ilmeýär. Regiondaky habarçymyzyň söýlerine görä, ýygmaga ýeterlik paxta bolman soň ýygymçylardan endik açylmadyk çyg gozalary el bilen açyp içindäki paxtany ýygnap almak talap edilýär. Liwapda şol gowaçy hemiki dermanlaryň gerbitsetleriň ýoklugy sebäpli giýçekilen dermanlaryň ýokdugy sebäpli ýapraklaryny düşürmedik gowaçanyň bar ýerinde onuň açylmadyk gozalaryny çyglygyny el bilen ýaryp paxtalaryny çöplemek talap edilýär. Şeýle-de mezuri paxta ýygymyna gatnaşmak talaby güýjeýär. Hemen gowaça meýdanlarynda ýygmagy paxta ýok diýip Azatlygyň Liwapdaky habarçysy 6-njy oktýabrda habar berdi. Şol bıraktıda büdjet işgärleriniň köpçülikleýin paxta iýerilmegi ýa-da olardan özlerini derek ýygymçy tutmak üçin puluny ýygnalmagy dowam etdirilýär. Büdjeti tegişli işgärler ýatarlaýyn ýygymda ýygýan paxtalary gündäki azyk çykdyjylaryna da ýetmeýär. Etraplarda ýekece de paxta ýygýan kombayn göze ilmeýär diýip habarçyma aýdýar. Türkmen paxta önümlerini abaşada satyp çykaran kampaniýa inni öz haritlaryny Pakistana öndürildi diýen belgi bilen satýar. Geçen ýyla çenli Türkmenistana öndürildi diýen belgi bilen Birleşen Ştatlaryň eBay we Walmart söwda kampaniýalaryna satyp çykarylan goza harit nyşany dokma önümleri inni Pakistana öndürildi diýen belgi bilen satyp çykýar. Ondan ozal düýbi Virginiýada ýerleşýän goza kampaniýasy Türkmen paxtasynyň öndürilen dokma önümlerini Birleşen Ştatlaryň online söwda kampaniýalarynyň üstünden alyjylary ýetirýärdi. Halkary hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanyň paxta önümçiligine häkimiýetleriň mejburi zähmetden peýdalanmagyny tanqid edip gelýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine Türkmenistan gaziýeti 2018-nji ýylyň 27-nji noýabryna Türkmen paxtasyndan ýasalan dokma önümleriň goza harit nyşany bilen Abaşanyň Walmart we Amazon söwda platformalaryna dünýä ýüzüne çykarylýanyny habar beripdi. Ýatlasak Birleşen Ştatlaryň gümrük gullugy 2018-nji ýylyň 18-nji maýyndan başlap Türkmenistana öndürilen paxtanyň şeýle-de Türkmenistanyň paxtasyndan taýýarlanan esenlik ýurdun önümleriniň ähli görnüşiniň Abaşa import edilmegine gadagançylyk girdi. Bu gadagançylyk häzir çenli öz güýjüni saklaýar. Azatlyk radiosy Türkmen nah ýüplügünden öndürilen haritlaryň agdalýan gadagançylygy garamazdan Amerikaly alyjylara satylmagy barada noýabryň aýagyna habar berdi. Bu habaryň ýa-ni düýbi Washingtonda ýerleşýän International Labor Rights Forum guramasy mejburi zähmet bilen baglylykda tanqid edilýän Türkmen paxta önümçiligini değişli haritlaryň Birleşen Ştatlaryň bazarlaryna haýsy şertlerde satyp çykarylýanyny öwrendi. Guramanyň 31-nji ýanwarda Thomson Reuters Foundation'yň saýtyna çap eden makalasynyň ma'lum bolşuna görä, gozanyň wekilleri Walmart'daky we Amazon'daky Türkmen paxtasyndan ýasalan önümleriň Birleşen Ştatlarda Türkmen paxtasyna girdilen gadagançylykdan hasydal ýurda import edilenini aýtdy. Häzirki wagtda goza nah ýüplükden ýasalan haritlary Birleşen Ştatlarda Pakistana öndürildi diýen belgi bilen satýar. Azatlyk radiosynyň bu mesele dogrusyna goza kampaniýasyndan telefon arkaly kommentariýa almak tynanşygy häzirlikçe netije bermeýär. Xitay umumlukda 250 milyard kubmetr Türkmen gazyny import etdi diýip Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistana elçisi Sun Weidun hökümete ýakyn Türkmen portal neşri bilen söhbetdeşlikde aýtdy.
Ýöne ilçi köp adam şol sanyny türkmen ykdysatçylaryny, hukuk goraýjylaryny hem gazaklandyrýan möhüm bir meseleden türkmen gazynyň satyn alyş narhyny aýtmakdan ýene aýlanyp geçdi. Hataylı ilçinin pikirçe Hatay Türkmen gaz hyzmatdaşlygy bir tarapdan Hatay ulak möhletli we durnuklu tebii gaz akym bilen üpçünesi, ikinji tarapdan Türkmen gaz eksportyny diversifikasiýa etmek üçin täze ýol açdy. Aşgabat üçin möhüm walyuta girdejileriniň çeşmesi boldy. Şeýle de beýdun gaz girdejileriniň ýurdun sosial ykdysady öňe düşligine düýpli täsir ýetirenligini belliýär. Emma Pekiniň Türkmen gazyny haýsy wakadan alýanlygyny aýtmaýar. Şonuň bilen bir wagtda yerli synçylaryň köpüsi Türkmenistanyny 2009-njy ýyldan, ýagny gaz eksporty Hatay tarapa diversifikasiýa edilýär geçen wagt içinde Hatayly resmiýetiniň aýdýaşy düýpli sosial ykdysady öňe düşligiň bolanlygyny sonra gassyn alýar. Sebebi Aşgabat Pekin'e gaz satılıp başlanandan soň Araken Salman baha nırh dawalary üstünde ilki öňden gelýän esasy gaz alyjysyny ortaýa ýitirdi, soňra Irany ýitirdi. Bellemeleri synçylaryň aýtmagyna görä Aşgabatyň Moskwa bilen eden gaz söwdasyny hem Tehran bilen eden gaz söwdasyny hem açyk aýdynlyk talaplary ýeterlik berza edilmedi we hakykatda Türkmenistanyň bu söwdalary netijesinde näçe wagtda näçe girdeji alanlygy, näçe rakmeçördi hakyny ýitirenligi giň jemgyýetçiligi ma'lum bolmany galýar. Şol wagtda synçylar soňky 25 ýyldaky iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýän Aşgabatyň Pekin bilen Tehran we Moskwa bilen bolşýaly baha nırh oňuşmalygynyň dönemek ähtimallygyny aradan aýyrmaýarlar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça ekspert Bruce Panner'in ýazmagyna görä, Hatay Türkmenistany her 1000 kubmetr gaz üçin $185 töleg төлýär. Şonuň bilen bir wagtda bu tölegiň belli bir bölegi Pekiniň Aşgabada gaz ýataklaryny özleşdirmek we gaz geçirjilerini gurmak üçin beren milliardlarça dollar kardyny üzmäge harçlanýar.